bolsun, görjegimiz gowy bolsun. Şular ýaly agajan ýaly oglumyz barsa, siz iň bagtly ineleriň biri, siz iň owadan zinan maşgalan biri. Şeýle bir oglumyz we Allahan türkmende bir şeýle aýdylýan sözler bar. Bagşy bolma ilki bilen ýagşy bolýarlar. Şo ýagşy oglanlaryň biri oglum. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Ağacan, amoniya, ağacan ya, o ýigitiň ady kän bolarmyş diýerler. Şuna bolan watan borjyny gullugy edende her kimiň ýerinden enesi bar ýa, atasy bar ýa, dogan arnaşlar bar ýa. Daş ýol bolsa näme günne gidip bolany, etde de gidip bolany, hawa bir habarlaşyp Hudaýa şükür şeýle afuda ýurdumyz bar, parahat ýurdumyz bar. Arkadarlı, serdarlı yurdumuzda biz oğlumuzu nira gulluğu, vatan ulluğuna uğrasak arkayın inatalar yatıp bilýärler, arkayın oturup bilýärler, şular ýaly oğlanlar gulluğu etse vatan ulluğuna gidenne her kimiň ýerinden gelýän inatalara seredip öz mehriban kälesini günne ýatlap, günne göresi gelip oň pişirýän tagamlaryny ýatlap, ejetiniň owadan edi sözlerini ýatlap bir özüniň böreden hem sözi hem sady şu taýda diýär men ýazmadymanda hiçda diýär günne şu sözleri gaýtalap sady bilen bile gelip diýär günne aýdyp diýär 10 ýyllap olaýdymy özüm aýtman 10 ýyl saklap özüni diktafona ýazypdyr özi kalbynda saklapdyr. Şol aýdymy 10 ýyl saklap maňa rowa görünçi men sana tüýsürogumdan janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Men beýle aýdyma garaşmadym. Köp sag bolun, şular ýalyk enelere, şular ýalyk ejelere ullakan, tagdym ullakan hormat goýýar. Ömrüň uzak bolsun, uzak ýaşaň. Allahan gatyňyzda ilmi dama toy bolsun, aýdymçy bolsun, sadalla bolsun, şular ýaly ýakyn dost ýarlama bolsun. Merdana aýratyn sag bolsun. Emi hemmeňde aýratyn sag bolsun aýdýar. Ömrüňiz uzak bolsun. Bu sadalalar aýdymçylara sag bolsun, aýtman ýaşap bolany, şularsyz günümizem geçen. Janyňyz sag bolsun. Dinlen. Köpü tavır, tuğra, sana tavırdan elmi tavır, şunu artkan lozuklu toylar kän vardan, amajan. Ändiri orta, yürüytü, bir şeyli bir enelerimiz vasf edýän, şeyli bir aşaýyp aýdymlaýdy. Yürüytü, dinan aýdymçymy. Oğul bibi reyim ve yerine yetirýär, ona näme hemme mihmanymyz diň talýar, 9 aýlap gowrusyny saklaýar. Gecelerine hüwde aýdyp ýatmaýar, öz perdendine ak süýt berip ekleýär. Enelerime sizin şanına sağ olsun. Davramızı oğul bibi reyim ve devam edýär. Ayları geçti
Tuğla elime dağma yürekten çıkan aydınlar yüreği yer saat soğuk var ya. Oğlum gibi canına tam orta. Sen elime dağma sumut elemenle mertebeğine de avrayımın yemişe belin bordan. Ende orta davrandı. Turupun halk aydınları devam ediyor. O aydınları dinan aydınçıyımı halkımızda yurdumuzda bir tanıyan en bir miskur aydınçıların biri oğlu bir reyim ve mihmanımdan şu anlarda yerine getiriyor.